Backstage. Yekşenle Show bu edek Mekan Atayf'ın täze klipinin sahna arkasında. Bu klipi şekile geçiren elbette Şatık Sopayev. Klipin şekile geçirilişine gelin tomoş edelim. Klipten sonra Mekan Atayf bilen kiçiräjik rubrika ornadyk. Mekan, şu ikisinden birini saýlamaly bolsa, haýsyny saýlardyňyz? Salamu aleykum Yekşenbe Show. Näl gomy ýaşmaýdylar. İlk salamlaşalım. Ne şu wagt ilk bilen men aýtjakladım. Şu Yekşenbe Show taýyny, ýani ýigitler hemme sag bolsun aýdýan. Taşar soğuk bolsa da ben bolýa diýdim. Şu gün daway syomka edeldiler, kamera arkaly backstage'e geljek diýdiler, geldiler. Hemme minnetdarlygym bildirýän. Indi soraňy berin. Dowam edýär. İkisinden birini saýlamaly. Aşa baý bolmakmy ýa aşa sagdyn bolmak? Aşa sagdyn bolmak. Sebäbi sagdyn bolsaň baý ýap bolýar. Baý bolsaň sagdyn bolup bolmaýar. Sebäbi ilki esasy saglyk diýilýär. Hiç TikTok'a girmedlikmi ýa hiç YouTube'a girmedlik? Hiç TikTok'a. Men TikTok diýilen program barken halamaýan. Dogrymy aýdaýyn. Sebäbi YouTube'da klip görüp bolýar, kino görüp bolýar. Ýene TikTok'da bir конечно trend diýerler, ýene diýerler. Menem ýaň biraz gir uradmyn kan zatlaryň paýlaşyp bilemok, onam kömek edýärler ýöne. TikTok'dan men YouTube'a görýän. TikTok bolýar. Ronaldo bilen maşina gezelençmi ýa kakaňyz bilen? Конечно, kakamyz bilen. Boyun 15 cm kiçelsin ýa-da 15 kilo semre? Yaman kıyın soru var. Öňeme boyum kiço bu 15 cm kiçelsen kiçikkä bolar. Ay semraýan. Sebäbi horlanan soň. Özme dorsal. Saçyňy düýbünden aýyrtmakmy ýa 10 ýyl ösdürmek? Ay düýbünden aýyrdaýmaly. Jennifer Lopez bilen duet ýa-da Tarkan bilen duet? Men Tarkan saýlajak sebäbi Tarkan bize ýakynrak. Stilem ýakyn diýsem bolýar. Jennifer Lopez olam ikisi megastar ýöne Tarkan özme bira ýakynrak görýän. Aklyň ýigrim köterim kemelmegmi ýa puluň? Pul kemelaýsynna akıl ýerine dursun. Keýgi gaplandan halat etmekmi ýa $100,000 gazanmak? Ay keýgi gaplandan halat edäl $100,000 gazanarsa. Harry Potter'ın güýçlerini gazanmakmy ýa Spider-Man'ın? Şol ikisinden bilemok dogrymy aýdaýyn. Ola multik bolon. Çelawek pawukmy? Eger kino men onu o kinolar dogrymy aýtsam göremok. Görmedim. Ýöne bilýän çelawek pawuklar diýip. Şu çelawek pawugyň neme prikolna gördüm ýöne. Böylecik olam TikTok'da da gabat gelýär ýa TikTok'da da. Ya diýen lista edýän öňden çykýar bir giden zatlar. Ýöne men idil oturup o kinolar görmedim. Sera men özüm historik kino görmän görýän. Hemme dil bilmekmi ýa hemme instrumentler çalyp bilmek? Ana gol soru. Ana. Ay instrumentler çalsam dil hökmanam dälmän. Sebäbi men sadyň üstü bilen gürleşäýär. Gürleşýär melen adam bilen. Bu aydınmı klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Şatlyk Sopayev tarapyndan ütdeşe klip gelýär inşallah nesip bolsa. Ssenariýalja klip gonumy da ýarar diýip umyt edýär. Sebäbi bu klip üçin uly azap edildi, azap çekildi. Dinleýijiler bilen gow kabul eder diýip umyt edýän. Dinleýijilerime köp sag bolsun aýdýan. Sebäbi men şu dinleýijilerimin üstü bilen men Mekan Ata diýerler, dinleýijilerimin üstü bilen. Ýa dinleýijiň bolmasa sen hiç kim. Ben ideýa Конечно, özüm ideýa berdim. Şatlyk bilen bile maslahat edýär. Näme desem, diňe klip däl, aýdymy işlesek de maslahatly işleşýär. Ýani şatlyga maslahat edýän. Men bir aýdym çykarsam ýokman 3-4 sanyk adama dinledýän. Şolaň gowy diýse, onuň halka hödür edýär. Onuň merde kän işlerinden aýdymlar işlenilip çykarmadyk aýdymlar kän. Aýdymy çykaraňyzda ilkinji kime dinledýäňiz? Birinci men var maşgalam dinleýärdim. İşleýän maşgalamy dinledip görýän şowuny ýaraýam diýip. Ýöne käwat şu maşgalam görýändir. Hemme ýanky şunýaly Yekşenbe Show görýär, hemmesini görýär. Sebäbi tölbe biziň ýurdumyzda hemme mümkinçilik bar. Gowy şowlar bar, gowy adamlara dynç almagy, gowy kanallar, şowlar, zatlar bar da onuň biziňkiler hem görýär. Şu men öýdäkilem görüp duranlar käwat. O dälýän aýdym bolýar, öýdäkimin şol aýdymam hit bolýar. O şu wagt görýän. Hiç kimem bilen ok, haýsy aýdym näil boljan. Şoň üçin men dinleýijilerime ýene orada köp sag bolsun. Aýdýan men gollaýarlar, hemme ýa-da köp minnetdarlygym bildirýän. Şatlyk Sopayev saňa da köp sag bol, işleşip art studio olara da köp sag bolsun aýdýan, işleşip beren.
oğlanlanma. Soğuk hava, aydın işleyen oğlanlar, Rövşencan ve adat durdu. Hemme oğlanlara köp sağırtın aycan. İnşallah go aydımlar bilen sizi beğendiririz. Go kliplerle beğendiririz deyip ümid edeceğim. Yekşembe şok size de öňe forever canınız sağ olsun. Hemme backstage'larmada gelip durun, şeydi kliplermada gelip durun. Go täzelikler edýäňiz, go adamlara bir yekşembe show diýip bir go show açdyňyz. Her kim hem şoňa garaşýa, go zatlar görkezin, her kim görsün, aydymçylar ýakyndan tanasyn. Şu edýän işiňizde üstünlük arzu edýän, go iş edýäňiz, size de can sağlyk arzu edýän.